gelmezmi? Pelek senin bu döwletli gerdanyň biziň sary öwrülmezmi? Gelmezmi? Läşin ýere sallyň niçe merdanyň zemin ymsap eýlemezmi? Dolmazmy? Dünýä senin bu gezekli gerdişin, gyzyl kandan gyrmyz bolupdyr diýişin. Gerçi gurt dostlugyny mendär edişin, gamly şad olmazmy? Aglan gülmezmi? Oroksyz orarsen, tyýyksyz kesersen, yumruksyz yüzersen, yüpsiz asarsen, el ayaksyz bir bihabar basarsen, yıkan basar yatan gaýdyp galmazmy? Pelek oýnap ötýür uruşdan söýsem, göwräňi göterip ganatyň ýaýsam, ölüm zulmün adam boynuna goýsam, gorkusundan saralmazmy, solmazmy? Magtym guly her seherden sabadan, haly galma bu nalyşdan dogadan. Bu parazlar butdan alsam radyn, hajatyny hakdan dilen almazmy?